Gowjada ejene gewerek kämi? Seni iyi edip ecem näme özün silan okmy? Eway. Maşinanın üstün inni näme itgoya? Agyrja nomer ben aýdalym. Näme nomer berdi? Storakda görnüsen gatar ve deder. İnnem gummol ştaýdan. Bolan bol, şuňam özüňe bir kirlejeda. Dursana bir musin. Eway. Eýwa diýäňmi? Bulamyzda çiň. Alya dost işlemay. Hava da. Bolla bar ýanadyr. Istaş ağı 250 manat. Şu görýänlerim hemmesi her kili görnüş var 250 manatdan da. Geldinmi? Takla birmi? Näme boldy gowçulykmy? Öýda kim diýärler şu gyzdan ýanyk sen bir gün bir belaň üstünden barsyň diýip bardim öýden şuňa soň. Näme boldy? Dost üstüme ölmüş maňa deseri baýda. Bir düşünüp geldi as birmi? Ece näme bolýar? Näme üçin ağla atıyorsun? Kaka, bu yaşta ayrışık diye ben bilen. Ece näme aýryşmasy? Sebäp näme? Ben de bileydi kudraptır. Kaka näme bolýar sana? Ecem aýtşy, näme aýryşmasy? Näme bolýar? Dibet çıtabı, katıcı kıllaya, kelle bağırt ya. Kaka da näme urlap gören bilýän? Sen o aýryşyk diýen aýalyň men ecem. Men ruhsat berermi diýäň şoňa? Sana näil kömekler etdi ol, gadyr bilmedekeni kakajan bagışlap bolýar. 50 gramyn satyp sen işini açyp berdi, şu derejä şo ýetirdi. Yaramadym, gatyrak üskürsen aşakdan sypýady. Pohma çen aýyrdy, sag ol taňra kalyn şu. Owa pullar näme etjek akydip, o nökörleň izinden geçirecekmi pullary? Oğlum pul bile dahilleri yok. Biz ecek bile ayrışsak, hep bu pulu başidleri, cayları ve sen hasabı evet yer ayrışsak. Yörese beyle ervet bolacak diysek, ayrışpar. Ölýär bolsa o aýryşa bok. Sen aýryşmanam goraý ece, sen aýryşman goraý. Näme urdyň o benden, näme urdyň 45 ýylyň içinde? Gülýar daýaw adam, sülýotka dönürdiň amyny. 50 gram sokarsyň bir zat diýseň, öýde bir çalgy kılıp bolsa 50 gram sokýan sen. Özüm alyp berer neçen jan soň taňa. Ýöne gaýrat et bu adam ýakasyny goýup, sen aýryşmada goraý şundan. Gülýar sypatly adam sen o. Sypatyna seretme näme urup goýdum. Arkaýyma pakıcan özüm aýryşdyrýan dedi. Hedir şuna bir jaňa deyin. Ne bol toçka oýjaşman. Ay, edidim diýme maňa. Alo diýil ki edidim diýme maňa bolýarmy? Näme diýme? Ferit, o nerede geçti? Hiç sat alıp vermedin, utanan ağamayı. 8. Mart gelýär, oňa da sen nädir hülli bilen bahane edersin, bilýärmen o zatlar, sen tanarça boldy minni. Doğulunum dedi sen bir zat çıkarmadın acı günden. Şoňçyna bolunipdiň aramyz ýok toçka. Näme dip bilerleýän aýtan maňa, näme soňa dip bilerleýän ha? Bolýa ugrudan şol adresi barp bir göreýin. Davay. Moskovsky diýdi. Sony diýdimi, näme diýdi gaýpyl? Alo, geldim men Sony diýdim, mon diýdim, näme diýdim, geldim men şoňa. Näme adi? Godnas? Ay, stafara tutturdyň eýdän sende. Stafara kim daýryşmaň aljak eýdän seýbilim. Bolýa. Boş geldi. Berýär. Salam dost. Salam. Men aslında gelip böyle yerime de öyle sevgilim oradan için gelaydım. Ben bir mağa böyle alacak tatlar. Bar gelin. Devuşka biz hemme da taýyna koyduk geläýin. Yürü. Devuşka, Tanalka. Birinci sanya. Evet. Ağay, bizim milliyet dışladı mahalleyle birinci sanya. Niye küçük kulyan sen mağa? Ya mese burada diýjek bolabok, ýöne çalnýanna aýtjak bolýanna. Ağzı jaýman gowy kelgi çay isleýän bolýan çaýdan eferiň. Näme pul? Men çay diýip oturdum da bolýan ara. Apşa hyzmatyň pesekene sen ara näme bu diýsen? Gaş sen. İşli. Odan da dekene ýöne. Bak adama işludur. Ýydan meşmanatdan. Pinsevi hemme adı badır içinde. Kistiçkası. Vay, mağarak tatta.
Ne bilen bilen pamadalanmaz. Ay. Ağa bular taşından ağa görnýäri. Özlerimçe görnüşleri ýalgawmyka. Hawa. Buning näme? Ol sen bir gündür ýan pamada. Juk diýämi? Jas. Ha. Men birazcık İngilizce mara. Ya Türkmenski haraşaznayo diýişýär wallahi. Delaýaly. Awa, bu näme? Bul gadaga we toýa gada gideňizde iş seňem aýyrlana. Albiýe teňem aýyrmaýaslar. Albiye şugun nur salady. Bolly allamyna. Buning näme? Purdiýany? Purmatda. Bulam durýa. Papsidniýany günneligi gowy. Bolam pürü munam alayıl. Daň sade kendiň men ýalaka bilme. Bollarly munam. Neymişsin? Filminin ağrınacak kolyanlarım neymişsin ya? Bunu nerede elime tuturdun sen? Golden Rose'un fiksatörü. Makyajdan soň sepilýä. Feýgulýaňyz ýüzi köpräk berilýär diýdi. Myzyk golya salfetka ötere ýanyna diýdi. Şu fiksatör ondan soň ýüzüňi berilemeýär. Akmaýa makyaj. Fehuliyim ayça fehuliyim ödünlerle ya. Ödünün geri yadına düşüp bana diye oğlan. Şunun mi? Ne senin onun? Bir kilometrenin uğra. 55 manat. Böttürün sen oğucuğuna bu çıkacak. Akılın neme? Golden Rose'un kosmetiçkati. Şu yanka alan makyajlarynyň hemmesini şuň içine sarlym. Bir ýerge deňizde götürüp bilýäňiz. Oğucular da kenay biliyorman. Yine bey bizim şıptadı. Klende hımmetin çek vaktana. Bana ne kuday var. Onu siz sumka götürseňiz emmal ya. Gapçyk puluňyz kan bolsa puluňyz salsaňyz emmal ya. Ay men pul raptan. Bilir ya. Şantana gel. Valya. Ana nerede Mustafa'ra? Doğan bari o gidelim ana dolla. Valya. Hadi ben cana değil. Benim. Abonentin telefonu usulüne yardım arabatması kilometrenin sonuna dediklerinin başladı. Bir minut. Nemere ödeyeceğim, işlere ödeyeceğim. Bir minut. Abonentin telefonu usulüne yardım arabatması kilometrenin sonuna dediklerinin İkinci numara yok mu? aparat Kız ne olur ya? Ne? Tüler neydi? Bize olacağına dene kıydı şu kıydın öyle bererdiydi. Utançlı şey değil mi? Vah utançsız. Sen son yalıktığını men biliyordum. Utançsız. Sen bir önümden bir çıktı. Mirdan. Bizim pulumuzu berayın.